Salam Halmurat ağa, hoş geldiniz. Ha, Salam size. Salam, salam. Kardeşim, Ümidi, hoş gördük. Salam, hormatly yurttaşlar. Awa, çağırtsın mehmançylyga. Ümidi Ça- hanım, haydi berin. Dinleyen. Yine bir mesele ortaya çıktı. Şu mesele hakkında biraz özara göründeşli edelim. Bizlerin Türkmenistan'da bir kullanılmayan bir söz var. Yani bizlere mal yakında bu sözün öğrendik. Nemeliğini, manısını, nepotizm diyen bir söz var. Şu hakkında biraz göründeşli etsek. Nepotizm ben okadım, araştırdım, ne ettim de şu Türk dilinde kayırmacılık bolyamış. Kayırmacılık. Köçe dilinde alsak yine yeğençilik. Garındaş doğallarını bir yere işe giriyor. Şundan sonra garındaş doğallarını yakınla nemet başlaya, işe çekip başlaya. Hazırda Türkmenistan'da bu sözün manısını bilmeyenler yöne katı bir meçhurde bu neme gidip duran bu yeğençilik, yakılarını işe almak sadece Türkmenistan'da değil, bu ne şu az Türkiye'de var şu nemesi dayı yeğen arasında işe alıyorlar yakınlarını nemediyeler, çekiyeler özüne. Sonra postsovet devletlerinin bilmesinde diyen yalı var. Bunların bu sözün manısı, bu sözün ne için bunun yalı bu işlere diyeler. Nepotizm sözünü nepotizm sözü ortaya çıkan. Ne için dayıyen nemesi var, yakınlığı var. Ne için öz karındaşta olan yakına çekiyorlar, işe alıyorlar. Şular hakkında bizde ne işle azı şu zat? Sağ ol, katılıklı beren sorun. Yankı, karındaşlık aydaylı, tire, taypa, ağdaları anırdan gelen var da ayti taypan näme, tiren näme dip. Ya hayplanın karındaşım seni sorully. Or sorumak ya ödüni haýsy uğra ya urugo ya tire deýişligiň aýtmak ol bir aýyp zatda. Ýöne öz tiräňe, taýpaňa, ýakyn garnaşlaryňa degisli adamlary öz töwereňi, öz wezipäň gapdalyny çekmek, şolary wezipe bilen üpçün etmek, şolary artykmaz aýlyk tölemek ýa-da üýtgeşik şert töretmek, öz gulluk wezipäni ullanmak. Ene şol bizde şu nepotizm sözü ozar ýok. Aslında Türkmenistanyň ýa Türkmen sözlüğünde de ýok. Onda gatda bir bellek geçtin kardeşim. Bizde şoňa diýerdiler, indi men çağırykda gulagymda galan garnaş parazlyk ýa-da tire parazlyk. Yani şol iki negatif görnüşdäki şu söz ýa many şuňkun ikide mullanylýar Türkmenistanda. Evet. Kim şunu alıp çykdy? O zaman Sovet zamanında da bardy aýyny kimlerden bolýar? Aýyny bir daý ýegen, aýyny bir ýegen maşyn sürüp berýär, aýyny bir nowat daýy satyn alyp berýär, kömek edipdir. Ýöne indiki döwürde daý ýegerler hana gurban bolýan alýan bular döwletiň hemme pudagyny öz aralaryna paýlaşypdyrlar. Evet. Ene nepotizmiň iň elhenç görnüşi şo bolýar. Teredip Instagram'da bir zat bar da yurttaşlar, benim kardeşim dinle. Sovet zamanında bir yerde, mesela men başlyk bolsam, bir edarada tapawdy ulu kişi. Men aýalym şol edarada kassir ýa-da bugalter bolup ýa-da zavsklat bolup işleme haky ýok. Qadagan material jogapkärçilikli işde eğer aýalyň bile bir yerde işleme haky ýok. Evet. Enne dolanıp gelýär. Bizne niýasy kütükläp, onuň ýerden alyp ýere sokýarsa diktator başlanýy şol. Ýöne şol öz aýalyny, gyzyny, ogluny häkimede getirenler. Täp şol Sovet zamanynyň kanunlarynyň esasyny ýaşan adam şol. Şo döwür şol eden bolsa, gön ýakasyndan tutardylar da. Senin şunu şey diýendi. Emma wagtdan geçmek bilen üç nesil çalışdy. Milletin aňyny çüýretdiler, düşünjeden aýyrdylar, ilim bilimden mahrum etdiler. Indi millet bağışlaryň bol mal ýaly nira sorsan şoňa gidip barýar. Onun üçin ene
şular ýaly neopatyzm iň bir nejis görnüşini Gurbangul dünýäniň ýüze çykardy. Hytaý Halk Respublikasynyň iň ýokary geňeşiniň ýol başçysynyň ornmasary aýal geldi Türkmenistana. Kim bilen duşuşýa Türkmenistanyň aýal gyýlarynyň meselesini Gurbangul'un aýaly bilen ortalyp maslahatlaşýar. Kim ol? Kim? Aydın bana. Bir bolu bilse bir öý hozurlukçy aýal. 2 tane çağı doğurup berip dur Gurbangul'a. Bolu. Beýleki Türkmenistanyň milyon eneden näme tapawdy bar olaýar? Ha? Näme edipdir, näme bitiren hyzmaty bar halkyň öňünde, döwletiň öňünde. Şo bilen aýal gyýlaryň meselesi ara maslahatlaşyp bolsa, onu näme oturtdyň, ne ýüzüme inni on meselelere pesinden sol ýeme meclisiň başlygy Türkmen zanany kanun çykarjy organ eger adyna eýe bolýan bolsa. Näme üçin şo bilen gelip duşsanakdy, soňça duşanyň netijesinde Türkmenistan kanun kabul edilmeli. Aýal gyýlar, mesela Hytaýyň kabul eden geçdir bir özüne peýda, halkyna peýda bir zatlar kabul ediljek bolýar. Aýo, öý hoçoluk heleýiň näme işi bar? Başda hele diýmeli bolýan şo, ol denan däl. Denan bolsa onu denan ýüregi bordy. Ýurdun daşyndan ezip çekip beren denanlara haýp gelerdi. Näme üçin şular hakda aýdan ýok? Ene üstünden gelip şu taýda neopatizm. O näme beýle bolýar? Näme üçin sen ýurdun daşyndan ezip çekip bir bilen duşuşak bolsa ýüzüňiz diýip aýtdym kardeşim. Siz var, hani öyle çarýyny var, bir topar denanlarymyz var, hayat diýdi. Emma ýakymy wogul, emma hanım, hemmesini Leyla hanım şular bilen duşuşdun. Şu denanlar halkyň aladasyny edip otdy. Menden sorulsa, gelsin sizden sorulsun. Bolýa hökümete bilýär ol arlap ýör. Siz näme diýýäňiz? Sizden habar alaýsyn. Ol aýal aňyrdan ýaxşy niýet bilen, arzu bilen gelen bolsa, Türkmen gelin gyýlaryny eýetip kömek etjek niýeti bar bolsa. Ýok, yalan. Hemmesi yalan. Şu Türkmeniň baýragyny öňküden beter sömürmek üçin gelýär. Olam bir öý hojolukçy aýal. Başary bilse ýarny nahar biçirip berýän bolmasa olum ýok. Ne ýüzüne barıp çykyp otaýdy, ýyrs edip oturanam bolýa hayran hali. Bir saat aslında şu men diýene şu Türkmenistan däli hany, bine däli hany şu. Hiç ýerde bir posty bolmady. Aýal ýa hele oturup şu taýda Türkmenistan aýal gyýlarynyň meselesini çözýärmiş. Hançadan bolsa netijesini görken, ozal kime seredip oturdun sen dowla bakyp? Şunça ýyllar. Ha? Ýaryn prezidentka. Hani sen Türkmen halkyny denanyny, çagysyny, mektep okuwçylaryny eden hemayetin bir ýeri bar, bir many uzatdyňmy sen olara? Ha? Köşkde oturan ýerinden götü külüstüni göwüni kapdagyna haramdadylar. Kardeşim, bagyşlaň men gatrakly ýanym boldum, janym ýany baýdan şu zatlary görüp. Şu Türkmeniň 7-10 çagy dogran ejetim şundan müňesi gymmatlydyr. Şulan elini öpsəngəm gelişmən durmaz ya gerden elin koysanım. Değil de çok tanım şu durur yani enen önüne. Onun özün için abraydı, hormatdır, seylardır. Yani onu dedi oturun işini seyredin halkın şuğununda. Ne yapatıyım staydan gelip çıkıyor. Staydan gelip çıkıyor. Ondan sonra ne faşizm şunlardan gelip çıkar. Onun tira paradlığı, yedi bu tira paradlığı. Aytta hakiki Türkmen yine Behir'den ben kaka arasında yaşayayım. Şu Behir'den bilen kaka arasında yerin aslında şu bir toppa kızıl çıkıyor mu? Ha? Ya bir kub metrga çıkıyor mu? Ne bitmi? Aydın, sizde mi son hözürün görüp oturun haramzadılar? Kalın halk Türkmenler mi? Almurada şöyle uzağa gitmeden yana şu Kitay'ın bir nemesi dediniz, ayal kızlar kuramasının başlığı geldi dediniz. Gurbangul'un ayalı bilen görüş dediniz. Şu yine nepotizm sözünden gelip çıkan, yani misal getirsek şunu, nepotizm sözünden gelip çıkan liyakatlık diyen bir söz var. İşini bilmeyen, yani öz işini etme, öz işini bilmeyen adamı bir işe koysam şu liyakatlık diye söz çıkar. Şu liyakatlığın arkasında da nepotizm var. İşini bilmeyen adamı işe alıyorlar. Ya da yine şu yalan, sizin kardeşiniz yağlı, işini bilmeyen adam bilen görüştürüyorlar. Mesela yine prezident diye, boşa tırnak içinde bizlerinki, prezident
bir görüşmeler var. Yöne atası gidiyor. Meclis başkanı gidiyor. Yine şu an liyakatlık, yani liyakat sözü nemesi geliyor şurada. Ne için prezident gitmeye de atası gidiyor bu görüşmelere. Yema bizde näçe aytyp gelýär yıllar boyu. Bizde kanun işlerini, konstitusiya işlerini. Bizde devlet hem yok faktiski. Basıp alan adamlar edebilsin şu deyip köşte oturan yerinin halkımızı edip oturuyor. Biz dünya gülkü bolduk, millet kökmenli kardeşim. Yine en korkulu yeri şol, biz enne Türkmen ip atıtıp insanımızdan gülecek galık bolup göründü. Gülýärlerim kayerdi. Nähit böyle millet bolýar. 52 trilyon dolar yat üstüne gezip gören millet yurdun terk edip gelip hani 500 doları günlükçü bolup işläpdir. Ne adıp düşünmeli? Aydın bana belki men yanlış yandım. Oturup hayran galýan. Şu devletde, şu milletlerden sorasam ve onun elini şey şu akıllı adam fikirmi ya şu hakikatdan sen şunu doğru bil aýdýan bir oyun edýän dip soraýarlarym bar da. Yok o hakikatdan meni sanap çıkarılan bizim toprağımızın aşağı 52 trilyon dolar var. Halkımızın şu kun daşına akılan hesaplandı. O 3 milyona da yetenek diyen var. Ya hayran galýan. Ana ne goňşu Norvegiýa. Goňşu Norvegiýa. Diňe ne bit tapdylar olan bir ýaňy bir 20-30 ýyllykda. Şu aýryp goýanlary ýeňsede gelecekki nesillerin hasabyny. Şolar ýyşyn, şolar geýsin, şolar gülüp ýaşadyn. Ene aýryp goýan 1 trilyon 300 milyard dolar. Diňe aýryp goýan. Gör wagt näçe nesile ýetjek. Biziňki bolsa 52 trilyon dolar. O, müň nesil Türkmene ýetjek zady taşlap gaýdyp 500 doları ine biz günlükçü boljak ýa-da 1000 dolar ýa 2000 doları Orsun tarapyna durup gidip Ukrainada uruşjak bilen. Heýseret bu halkyň düşüp beren günne kardeşim men gaty geň alýan. Saýsy tarapyny alsan ine bizde jenaýat bolup dur. Halkyň garşysyna edilýär. Gelejegimiziň garşysyna genosit diýip şoňa edilýär. Sen ýa aýdýan da bular eýle beýle häsiýeti şular ýa. Ýok, bular asla düýbüne medisinski emelleri zakulşyny bermeli bolsa men medikde ýa psikiatrga ýöne şular debilizmden habar berýär, özüni alyp barşy. Hakyky debil. Doğru, debilizm. Ýok bolsa psikiatr üstünde şular ataloğun ikisini barlasyndy. Barlasyndy. Şular okuýy bunu. Barlamak üçin dürli gural bar, zat bar. Oýunjagyň üstü bilen görkezdi ýa-da şonu düşünýän bilen IQ-sy näme derejede? Ne? Gülýär halkymyz zaýalap, gülýär halkymyzyň üstünden üne gülüp böler. Men bilýän biziň halkymyz hiç bir milletten pes ýeri ýok. Beterim beýikdip ýokaryp götermän ýöne beýleki milletler hataryna deň durjak halkymyz bar. Gadymatdan gelýän medeniýetimiz bar. Hani kimde var? Türkmenler kibar ýaly, haly pala. Şaýsep gelin gyýlamy beda oturan. Kimde var ahal tekat beylek milletlerde? O kadimetten gelýändir. Şuň kunun modern adamlar dünýäde Mercedes çykarýan bolsa, biziňkiler ine şol döwrüň Mercedesine ahal tekat bilen ýomda bilen belli bolar. Ýere siňdirdiler bu halky. Ne? Yurttaşında okap gelen daşa yurtta okayan diýerler oğlunu. Ene şu daşa yurtta okayan bolsam, ben şu atasından hem oğlundan hem ben biraz köp bilýän. Doğrudur. Doğrudur. Ol özüň öldüğünde daşynyň görnüp o tipiniň köp bilýänligi kardeşim. Ýürüňizi ýaýtdygymda sen döwlet meselesini gozap bilýän, sen ýurdun döwletin halkyň içine problemany görýän. Ola bolsa gözlü kör, görse de görmezlige salýar. Sen halky adam hazabyna tutanakly biler. Ine problemi şuýdy. Halkym şoňa kaýyl bolup ýaşapdy. Koyun neyse de radi, halk mal neyse de radi, neyra uğrası da radi. Üç günlep nanime deyse de radi. Hani bir keptelep depesinden yağın koydu. Halk ne mesedin çıkardı mı? Palçığa ulaşıp o tihadır. Halklar yine berde 2 milyona yakın. 2 milyon bulmasam 1 milyondan çok adam Türkiye'de yine migrant olup yani kardeşinizi alıp 500 dolar, 300, 400 dolara işleyebilen adamlar var. Şu adamların üstünden geçip utanmadan Antalya'da forma gelip ellerinden şunun yağla edip 4. yerde duruyoruz biz Baylip'te de. Şu yine
Meclis başkanı, meclisin başkanı şunun ýaly edip maskara bolup gitdi. Meclisen ol vahy berdim aýdym. Ol halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň milli pideri. Şeydip görýär ol ine men niýe 4-nji ýerde ornumuz bardy. Sen insan hukuklary boýunça ýerini teýin näde? Han 4-nji ýerde bolsaň halkyňa näme kömek etdiň? Ana şo taýda. Horlum ýaşapdy. Horlanıp yine köpden kaçak kaldı. Neçe adamın dokumentini oňaryp bilenleri ýok. Kaçıp ýürerler. Neçe adam yine çağalarından ayrı. Herkese şu gepleşinde bir kısa videolarında aýdyp geçen şunu. Neçe eneler çağasından ayrı. Kiçi wagtynda taşlap gelen az boyu bilenden çağalary bar. Boyu bilenden bolan. Neçesi yurtun içinde bozulup yürüyen çağalar. Yani mamanın, babanın yanında, dayının, halanın, dayzasının yanında kalıp. Şunun ýaly gıyınçılıklarda yaşapıyoruz biz. Öne o gelýärden elini şunun ýaly edip 4-nji ýerde dese, yani şu bay döwletimizi taşlap bäriye gelenimiz gaty näme gynandyrıcı da. Bay döwletde yemeğe nan tapmayan çağalarımız bakmağa iş bolsa işleyecek bize şu yurtumuzda. Kalmara da işten kaçan bir millet değil. Yöne iş bolmagan için taşlap geldik mecbur. Taşlamaya mecbur bolduk. Çağalarımız koyup kaytmaya. Kardeşim şuun bana bir de çet ýazysyna uradyp durur. Türkmen yurttaşymyz. Arzynya durmuşyna ýa-da diýýanyň diýe almara da diýe men niýe ştaýda diýe bir hepden 7 günnüm işläp iş ýerinden kwartirama da gidemat diýdi. Ştaýda ýatýan ýerde gece 11-10 käçeli işleýän füllümay onun dedi Türklerim akşamsyna seýle çykýar. Bunlarım iyicek, işçek, maşgalası bilen şulary daşyndan görüp gözüme ýaş gelýär diýdi. Näme üçin? Bular beýdip ýaşap bilýär, biz şulary hyzmatkar bolup ýaşamadyk. Ona näme üçin jaýyň zadyň bagyrsa gidip o taýda bir arkaýyn düşüp ýatmalykyndy. Wah, aga diýe men ne gitsem diýe, o taýda diýe ýolda men polis saklasa ýurdu, deport boljak diýdi, dokumentim ýok. Deport bolsam, ýerim da garyn çağalar şuňky ugry diýänji kömek pulumdan diýince. Aňyrda olar seretjek ýa kömek etjek. Ne hökümet bar, ne dogan arnaşdyp. Maňa şu gürleşip oturup şolardan bilen diýdi. Özüm sizin ýaşyňyzy belki bir az ýaşyratdyryp, näme gelejegi bar ne şu watandaşymyz. Ýygyny garyn çağalary näme bar? Ine şuň bir gün bir ýykylyp galdy, kesellap ýa bilmedim başga da üçin ýa işdi galdy ýa tutulup deport edildi. Ine ýene bir maşgala bozuldy. Ağladasın eten atmadı. Şon adamın özü etmedi öz ağladasın. Şonu düşünüp bilene. Hökümet bar diýene hökümet bar da 33 ýyl sizine göne düşürdüler. Aýdyp Berde senin bilen pul kazanıp öý alıp maşyn alýan gamam öý alanlar bar, maşyn alanlar bar. Ýöne o öýüň huzurunu görüp bilmesen, o alan maşynyň huzurunu görüp näme sürüp bilmesen, onun näme peýdasy bar? Hazır alıp aldyňam, Aňryýa gitsen, kazanan pulun ýetse 1 ýyl ýa-da 2 ýyla ýeter, ýetse ondayam. Häzirki boluşda Türkmenistanda. Soň ýene mecbur, ýene bäriye gelmeli bolýar. Öý alanyň bilen peýdasy ýok onuň. Aňryýa bir durmuş ýok. Ýaşar ýaral durmuş kalmadı Türkmenistanda. Ine şu hemmesinin aşağında ine şu diýanky nepotizm diýen sözüniň manysy nämesi çykýar berde. İşini bilmeyen adamları işe alýarlar. İşini bilmeyen adamlar soňra şunu ýaly edip halky süründürýärler. Ne de şol o ilmli bilimli adam her wezipede bir şu wezipe manasip ilmi bilimi düşünjesi tecrübesi bolan adam otursa iş gidiyor. İslenlik yerde de, islenlik yurtta da tapağı ýok. Sen haysi yurtta ýaşa. Şu yeterlik derecede ilmin bilimin bar bolsa sana iş ve merýärler wezipede hemme çıkladyň üçin.
Emma bular näme diýerler? Men Niyazdan alayım. Gördüm ol. Ben deputat saylanıp bardım. Geň almalzat. Men ozal halktan çykan adam, ol futbol köşkde oturan adamlardyň telewizorda görmesem, o başga ýerde gören adam däl. Daşyndan seredýän bol telewizor aýşulur hem geýnuli, ýa-da paraga galstukly, şilyapaly. O tüýler aýtdylar. Akylly adamlar diýip daşyndan pikir ederdik ben. Ýurdu dolanır ýaşyl. İçine varıp oturup şular dinledim onu hayran aldım bunu kardeşim. Şu çölleki çopan var mal vakıp verin. Şulardan hem parasatlı hem bir dünya garayışı giyin adam olup çıktı da. Şularda hiç tat yok. Bar yemezi aladası qoğuza giyinme, qoğuza iyip içme, masin minme, vezipen saklama. Şu ne edip yaranıp saklaman ol sen saklama. O atamayalı adamlar Allah'ken elini men bilen birinci salamlaşar. Hayran al, ne beýle bolýar. Sen şu deputat bolanyň üçin, sen şu Niýazyň ýanyna otyň, belki maňa da ýerde geçdi, kömegiňde gerdip, niyet bilen gelene kellerde. O zaman Niýaza garşy çykdym, şonuň biri görsen hak bolaydy. Menden olara kömek boljak gäle diýen bolmaz. Ine Suriýaly adamlar, kardeşim, ýurdu dolanýan ekende. Şonu näme etdiler? Niýaz, ola getirip samsyklar goýup başlady. 6 aýdan çalışdy ministrler. Samsygynyň samsygyny getirip. Gurban olar gezek gelýär bilen samsygyny özi. Oglum onu etmenden samsyk. Bulary şo knopka basyp dolandyrmak ansat da Kreml, Moskwa ýa Orsa. Şonu boldy. Başga hiç de tam dün öňlükde gelip gitdi. Orsiýadyň premier ministri. Aeroportda gelip gonyny mını karşılayan diňe meheme işgärleri hem Orsun generali. Hani Türkmen? Hani men prezident diýen aly samsygy? Hani otayda Türkmenistanyň baýdagy? Hani Türkmenistanyň giýini? Iki sanjyk mankan çagan çykardylar, çörekler olaryň eliniň tersine beýle awrat aňlygyny geçip gitdiler. Türkmenistanyň biziňki mi? Ya Orsun kimi? O şuna jogap berer de görüp oturan ýurtdaşlar. Mene şu zatlara namys edýär. O adam ne düşündü? Aýdyr. Ne için geldi o adam? Ona adam geldi. Mellegin barlamağa geldi ya da gavun garpız özüp mi yetişip mi? Şu zatlar için gelenir de. Ne için o ne bütün ya gavun pulu yetişen ak mı ya koşmasa bir zatlar gerek mi? Yara gerek mi? Ne edip uğratmalı Orsiýada? Şu zatlar için mi geliyor? Başka ne için gelsin? Ne halkımızın gülür yüzün. Görmeyen diyen böyle. Şunun hayti bir gelip bana düşünürsünler, men yalan söyleyen varsa. Hayti bir gelip Orsiýadan kim Hytaýyň kim beýlek görlek bilemek. Eýranyň kim halkymyz bilen gelip 5 minut duşsanman şunu. Ýok. Dün Sapar abiler Kemine'nin gepleşini dinledim. Şurada aydıp geçen sözler var. Açık kapılar siyaseti de. Açık kapılar siyaseti yürütüyor. İşte vatan haberlerinde aydiyalar. Şunu ya bir siyaset var. Yöne karap dursan hiç hem açık kapılar siyaseti yok. Kapının arkasında yapık nemede siyaset geçiriyorlar. Men başa çyrag edip aýdyn başlan denan bolsam da maýdy. Ola açyk kapılarda ola göt açyklaryň tütün aňyrsyny edýän siýasaty. Özünden güýçliň öňüne ýazylyp ýatylar. Ene şol açyk kapı diýäni şol. Jelepany da 24 saat işlerine bilen açyk. So gelip so ne edip bir 5 sayını almaly, 1000 manatlıklar berip 1 manatlyk kazanç etmeliler, bilen baýlygy paýlap. Şoň üçin açyk kapılar diýip kim o kapysyny açar? Aýtyn göreniz barmy? Ya açýan adamlar kim? Halkdan adamlar? Ýok. Ýok. Öne şoň üçin biziň halkymyzyň düşüngüni şu tragediýasy şu. Men ýöne bir zata begenýän kardeşim, onu aýtmak gerekdir. Her tapar zeýreni gotydy meseleler. Men ýöne aýtmak, ýöne gün-günden adamlaryň, halkymyzyň düşünjesi ösüp barýar. Ýa ýol ýokdugyny hemme kişi düşünüp otyr. Sebäp bir tarap gowuşasa, beýleki tarap güýçlenýär bir tebigatyn kanuny. Şolar atologul on töweregi şu bütün sistemi Kreml bilen bile inni orar gowuşady. Inni gitjek ýeri ýok. Orar sahnadan düşärmeli. Tarihi netije şeýle bolupdyr. Men görşüm. Birer düşýän bolsa halk kalkýardy. Birer näçe aşak düşdükçe halk beýgelýär. Sebäp bular halkyň gözünden düşýärler dik aşaklygy.
Onun halkın ılımsız bilimsiz galynyp biz bulara heýwan eken biz bular diýip özümizi başymyzy täze edip ýörüpdir. Men dyrnağıma da degene bular diýip son pikir edip başlaýardy. Ine şu derejäge geldik biz şu. Halk indi pikirlenip başlady. Bir gün geler bulan kuştun mererde halk döwletini özü dikir täzeden. Hakimiyetinin, hökümetinin, parlamentinin sayılarını. Bana hükmenini bolcağını bilyen, sen başlıçı yol yok dedi. Yoksa biz yitik gidemeli. Son etmeyecek bolsak biz yitik gidemeli. Hani, yeme son ben diyen, yıllarca kadar aydandım geçen 30 yıl. 91. yıla hakimiyet köçede yaptı. Köçede. Sonra yerden yenilip kalır aymalı halkımız. Sonra etmedi. Sonra uruva görmediler. Şu döwrüň ýaşulsy, şu döwrüň akıllysy, şu döwrüň bilimlisi etmediler şonu. Cehenneme maňa deg meseler bolýar. Ine özlere ölüp gittiler. Emma problemanyny çözmek biziň neslimde goýdular. Bizden hem çözmejek bolsak, siziň nesliňizden, siziň sağlygyňyza galyjak. Kim çözmeli aýdyman? Yıllanyp her 10 yıllanıp sonra çöküp gidip barya. Endi biz döwlet özüňizi atlandyrmady. Biz kanuny mümkinçiligimiz ýok. Kanun nukta-i nazarda. Hiç bir direk ýok bizde. Halka barıp şu kapysyny tırkyrlyp adalaty tapmagy kapy ýok. Idara ýok, urama ýok. Wezipeli adamlar ýok. Hiç hem dige ogurlyk. Ýeje gündür. Halmurata yine bir soran var da yine hazır şu mesela nepotizm sözü dedik de Kara otursan Sovyet devletlerinin tüpsü hemmesi yağlı şun yağlı nepotizm sistemasında yani Azerbaycan var, Tacikistan var, Özbekistan, Kazakistan hemmesi şu sistemada gidiyor. Türkiye'm şunun yağlı. Yine sizde ne sizin yaşayan devletlerinizde nehili? Var mı şunun yağlı sistemi? Yok. Bizde on yağlı sistemi yok, on yağlı sistemi boluğun bilmez. Bizde näme sistemi var? Mesela şahsı karhana kursun. Devlet idaresi de şahsı karhana kursun. Eğer işlesin ayalı bilen bile masalası, çağıları, oğlu, kıyılı, gelini, giyevsi yine ol bolup bilir. Ol bolup bilir. Ama devlet idaresini, büdjet idaresini sen hakkın yok sen etme. Devlet idarasının delberde yürüngden hükümette. Hükümet. Devlet idaresi olan hükümetin devletin içine giriyor. Dastan gelen zatlarla diyecek olan zaten berde bir devletlerde zatları katı Suriyali yiti karış ya bilen Suriyali öğren bir lupan aşağını seyredilen yani seyrediyorlar. Ben de bir tarihi vakanı böyle dile bizde Mona Salini bir denan vardı. O Sosyal Demokrat Parti'nin lideri bundan bilmez mi 20 yıl olsa gerek. Şunu Premier Ministerliğe tasdiklamalı oldu. Yani Şveçya'da yani hükümetin yukarı vazifesi Premier Minister. Bize prezident vazife yok. Onun sonra tasdiklanmalı olanı bir yerden bir jurnalist tapıptır. Şu yankıdana 5-6 yerde mesela maşin stayankada koyunu son stayanka pulun tölemeli. Şu ahlisini $300 $100 yetenek. Yine şu tayda kanunu bercay etmedik adam biz ne de Premier Minister edip koymalı. Durun yerinde. Mesela ayırdılar kandidaturasını. Yine şolar yağda attın bular netice çıkaryan millet. Onun ne edip oğlunu yedin getirdin ya yegen. Bolmazaklar. Bizde olsa tersine şu daim minister bolup hem Mehmet pülpüllak gezmelerde yatıvimeli. Bir de aydınmadı Mehmet Şarif aydardı. Brigadirin yengeleri deyip havu. Öyle brigadir yengelerim işlerine havu. Neyme diye? Birinin adı oğul sapar, diye erim işlep tapar. Ova kadar topar brigadirin yengeleri deyip. Şu döwürem brigadirim öz yengelerini işletmeyene kenne paxta meydanına seret bilen tapýanda adam. Ine şu garnyş paralyk şondan gelip çykýar. Şimdi şu Türkmenistan'da
ya da postsovet devletlerinde şu nepotizm sisteması bolmaması näçili bolardy Hamrat ağa? Biz ol bolaymaly näme üçin bir esasan şol postsovet döwletleriniň içinde terip Pribaltika aýratyn duranlar. O Ukrainada aýratyn duran bularda näme ýok. Bularda garnaş paralyk ýok ýanky diýişime. Bular tiresini taýpasyny iýdarlanmaklar bular. Hani bir maşgaly agry gitse şol ýanky ýakyn garnaşyny tanýa onuň agyr kylabilen bilen iýişem ýok, gatnaşygam ýok. Bizde bolsa kökürün zatlar da çarwa milletleri, Türkmenan, Kadagan, Özbek, biraz Dayhan, Gargaz, yemedir, çarwadır olup, oturumlu millet derler. Ondan sonra bir-birini iýdarlap, bir kömek edip, tebii şertden bizim soň ýaly kömek edip ýaşamaly. Düşman gelse de hemen üýüp soň garşyna uruşmaly. Bir tarapdan gowmam bol. Ýöne beýleki tarapdan wezipe eýe bolun, diýmek, öz tiresini ýaşatmaly, galana üns bermeli däl diýen ters düşünje. Ene şol tire başylan ýa ene tire paralan, wezipe paralan, ene garnaş paralan aňyny noty. Onu aýryp bor. Onu aýryp bor. Onu aýyrmak itin aňsady. Dogan garnaşyň golaýyna da getirme. Birine İkiye böldüler. Şu düşünce bilen halkı ikiye böldüler. O ulu näme halk ulu yukarıdan näme diýerler? Birinci sort, ikinci sort näme boldy azy. Ine Aşgabat dış sort, galan vilayetdekiler ikinci sort. Zaman Aşgabat'ın yaşayıcıları başka vilayetlere gidip Marı, Lebap, Daşavuz, Balkan şu vilayetlerde ulu vezipelerde oturuyorlar. Migrasiya bolsun, hekimlik bolsun, şu ulu vezipeli yerlerde Aşgabat'ın ilatı iş orun alıyor. yani elde bir sımırçı dünyada. Hülyalar. İki bölümde. Tire paralyk yerlilik dälle nämeýsen beýle adamlar äsgermezlik kim? Siz olgun ýema Umyda hanym çykyşadyňyz aýtdyňyz da bir ýemäň birine Aly Samsyň birine beren jogabyňyz. Biz hemmämiz türkü dilli milletler, aslymyz Oğuz. O şiwämiz haýsy bolanyna da bizim şirin şular ýa sözümüz bar. Mene hezretdiň diýen. Beýleklerim şoň ýa şu zatlary sarpa goýan adamlar diýinden ýetgeşikdir kärdeşim. Emma şu zatlardan başy çykman. Özüniň larlar jak ýemezini goşup, men Türkmen dilim şu diýip oturan ýalňyşdyr. Biz bir topar bägülden emele gelen bir çemen güllür. Orta milletleri. Sen içinden birini saylap alıp şu beýleklerden gowy diýme ýa örsün diýme biziň hakkymyz diýip. Aslymyza seretmek şeýle. Indi bular arlylarda indi Türkmenen böldüler öz içinde. Bu vilayet beýleklerden örsek, nämäňiz örsün? Näme de şah çykdymy? An görkedim. Beýleki vilayetler ırsyny ýotursyňyz, düşünýän bolsaňyz. Beýle musulman bolýan bolsaňyz. Ana barynda mesçitde ol kelleliňize sorak berin. Şu zatlary iýmek, dedimi o dünýede bar bolsa jogap bermelimi ýa boş geçýär? Bizim ene biz entek millet bolan emedäl, döwletler, biz bir milletler, biz entek milletlik derejä baryp ýetemiz. Biz entek şu orta asyr düşünjämiz bar. Men töwerem doganlaryň nasıl eýerese bolýar galan bilen işimiz ýok. Onu kemine getirdim mesela. Biz bir iýelik halk planyny ýetirdik. Ine şu bulan ine emeli şygary şol, debili şol, ödün artpaşy şol. Bolýa göreli. Ine bizim ýurda barar torunsaň sen näme ýerkan? Olamamadı, kasaplaşık günü gelir. Indi şu sözü ayırsak, täze Türkmenistanda şu nepotizm sözü, nepotizm sisteması, nepotizm düşüncesi bolmasa, näçili bolacak täze Türkmenistanda, näçili bolar? Eger şu çürük düşünceden çıkıp bilsek, onu ene görüp otursun. Bir tapar Ýewropa döwletleri nähili ýaşaly. Biz şolardan gowy ýaşar. Biz ýemäň şol adam gatnaşyk, insan gatnaşyklaryny o ýoly goýup bilsek, ol nepotizm aslynda gerek zatda. Oğul ýörüp beýt çykaryp, beýrak bilen gatnaşyp berse, men bir mysal getirdim da, ol gulluk eden döwrüm.
Şo taýdan 40 ýyl 50 ýyl geçipdir. Şonu da şol adamlar bilen gatnaşygymyz bar. Gullukda da her ýymy bir şunkünni Türkmenistan. O döwür şular ýaly duýgu ýok. Häzirki eskerler çağırlýar, birini şatır diýip burýar, beýleksin gotur diýip ýenjeler, üçüncüni beýdýär, ondan bular arasyna gatnaşyk ýitirýärler gelecekde. Şu iýen taýaklarynyň awysy dur. Şem köp adamdy. Ýöne şoňa seredip oturan komandir alyp kran plasta goýup dardan atan bolsalar, ine onu öwrüp sulatlar gaýtalanmaz, oňa dedawşyna diýil ýa, harby gullukda. Ine krandan gullukdaky dedawşyna diýil, ine şu garnyş paradylyk, tire paradylyk, ine wezipe paradylyk, sulatlardan bir diýilmeli. Maňa ol tindatdan eger öýe kalbyňda bolmasa, şonu edetinem gelene. Bizim yoksa bir işlep gördük ya, devlet işinledi, hükümet işinledi. 4 sany ulluk maşynym vardy men, pazarda 4 sany. Şunun birini men ayarym ýaşagaly minnim kaya dogan arnaş. Halk gören bolsa aýtsyn. Ýaşagalym barp magazynyň bir nowat bir ýylgram kemput satyn aldymy? Ýok, nowatuna durandyr. İlleninde. Sen özüň şunu şey gursaň, özüňden talap etsen, beýlekler seni ýerine ýeri etmesen, sene mogryn bu ýerde. Tapap, näme? Olmalsam şunun ýaly. Sen näme bolsaňam döwlet işinde işleseň sen hyzmatkarsan, halkyna hyzmat etmek için bu kürsüye oturturdun. Şunun için sen o özüň üstün görmelde. Atı doğru. Men şolary aýdardım da tribunadan kardeşim. Ýoksa sebeden tribun parlamentden. Aýgo, siz doğru düşünün. Biz şu wezipeleri hem halka hyzmatkar bolup hyzmat etmek üçin geçip geldik. Şonu etmeli. Kul bolup kulluk etmek üçin geldik şuta. Başarsaňyz da etmeli, başarmasaňyz mandaty tapşyryp gidin de hani işler berin başarýan ýeriňizde. Bu wezipeler diňe halk üçin, döwlet üçin, millet üçin berilýän ýa hödürlenýän wezipe. Şo hötdesynden gelip bilmejek bolsaňyz ondan bärlerde işimiz ýok. Döşüňiz zat ızna çok, sizi ýakanakmy diýip. Näçe edip güzlendim ben kardeşleme deputatlar. Yani şunlar halkın kulundan, kadınların kulundan aylık alıyorlar. Halmurat abi. Yok, o döwür ne? Ben aýtdym, ýene bir de gaýdýan. Şol döwür diňe deputatlyk mandatyň üçin deputat adym göterýän üçin her aýyna 750 manat pul tölenerdi, rubl. 750 rubl. İşiňem zawutda ýan aýlyk 150 manata ýetenek. Ine şunça tapawutdan soňam ýene şu işiň ýadan ardasyna seretmesen, on edarasyna, kärhanasyna barp zawodunda ola bilen elleşip gürleşip derdini bilmesen, sok olun problemasyny çözmejek bolsaň näme görüň bar wezipeler? Ana 750 rubl berildi. Ine olaram ýaty öýünde. Şoň üçin bütün Türkmenistanyň ilaty maňa ýazardy. Deputat kömek etmedi. Benim alçoň olum deputatynyň sorýar. Aýok, bir baraýyn halkyňyň arasynda. Men näme sizin aňyrdaky saýlawçyňyzyň meselesini çözmeli. Käşe ýetişýän bolsa, bir özüm menden ot balandy, ajak galamam mutaýdy. Özler bilen problem şundan artykmyş bütün Balkan bilen bilelikdi. Şäherden gelerdi adamlar. Nanay. Mardan gelerdi, Tastavadyrdan, Daşowdan gelerdi. Meselemiz çözüp gayret etdik. Käbir adamyň dogan garnaşy bir kanun tutulup 10 ýyl 15 ýyl türmede oturuldy var. Şular kömek etip gelerdiler. Beýleki deputatlar işlemese boljagy şu. Şu 75 deputat herse öz borjyny, wezipesini ýerine ýetiren bolsa, onu o halky problema galjak geldi. Men şu näme üçin tabaýdy? Ine gelecekki parlamenta gelecek deputatlary, şulatlar ine wagt nasihat bolsun diýip aýdýar. Sizem gelip otaýdy kölegede ýatjak bolsaň görüňiz ýok o ýerlerde. Kiminde gelecek? Siz aýda kiminde gelecek? Sebäp biz dige otak aýlyk pullyk üçin barjak adamlar boldy, onu başy kärhanada işlen, şartly ödara üçin özüňize öz peşinizi, maşgalaňyzy, durmuşyňyzy görüber. Beýlekliň aladasy bilen ýaşamajak bolsaňyz, halkyň onu
ol deputat bolmaklyň aladasy ýok. Gider urçulugy ýok. Ine görüp oturýan. Şo men Taýlandyň parlamentimdaky 90-njy ýylda gelen deputatlar hemmesi ölene. Ha? Hiç bolmany üçden bir diýerdir. Näme üçin sesin çykaran akşamy? Ha? Näme üçin gören aklym halkyň düşünýärdi. Ýöne aý ba aý 750 rubl alyp çağıranyňy eklediniz. Şeýlem. Men üstümden bilýärdiňiz. Näme samsykmy diýip alan puluny bana ýetim çağırary paýlap berdi. Şo çağırary nöleri enata boldy. Şeýle. Men şoňa begenýär. Men son iýen bolsam ben näme artykmys baýlyk gazanardym. Men baýlygym şol adamlar. Haçan barsam men gujaga çykyp garşylajaklaryny bilýär. Siz näme etdiňiz kardeşler? Ha? Ene baryny niýafiýetde hemmejin başlanyjy näme üçin aýdyňyz? Näme üçin şu kon halka bolýar bereňiz? Näme iki barmak dilinizi näme ýuwudy oturberdiňiz? Ene bizim çağalamyzyň ornuna hakyny ýigitler gaýgylar çykyp öz hakyny talap edip başlady. Wagtynda siz duran bolsaňyz bular beýdip ýaşamady. Ýurdu dolanyrjak şolarda. Estafetany şolar eline beren bolsak baýdagy aňyrlygyny alyp giderdiler. Etdikmi? Ýok. Kölegede ýatdyk. Ha? Şo 200 san baýyň hataryna girjek bol. Girdiňizmi? Girdiňiz. Hemme gany owadan nepeden çykardyny. Sebäpsiz şo taýda halka kömek etmäň deregine ılgak gitdiň şoňa hyzmat etmäge. Men şolary diýip aýdýam. O beýlekler diýip aýdamak, o niýat tutup basyp ol 20-25 noýabrda ýok edenler. Ýok, ol jenaýet. Emma şoňa çeldi, şo jenaýete çeldi. Müňlep adam ılgak gitdi şoň gapysyna. Ene netijemiz. Gelin ýerimiz gelen yeri, cibilizmden gelen yerine göre otururuz. Hakikaten biliydim, sağ ol. O katı sonra kaldırdın kardeşim, sağ ol, Umuydahan. O şeydi, düşünmeyen adamları çeynap düşünüp berip oturdunuz. Bir topar meseleni benim açıp dinleyen, boş vaktim görüyen, ören hoşar ve minnettar. Siz şu yurdun içinde hökümetin etmeli işini, parlamentin etmeli işini, dürlü cemiyetçilik kurumlarının etmeli işini siz öz kalbinizden çıkarıp edip oturdunuz. Bir topar yaşlar, zenarlar, yigitler. Katı uzar. Gelecek hökmen sizinki bor. Başka yol yok. O anıklık etmece görünüp dur. Yine bir gede kanı olgun subut ettiler. Bir heptelep yağını yağıştı. Burnunu çıkardılar mı bir köçe? Ya bir hava malumatını var aýtdylar mı? Ýaňşy ýagyp durdum. Hey, bu toran döwlet, bu toran millet. Hey, bilen bolup berişine deredi. Hakyky däl hanım. Halky şunun ýaly bir derejeye getirenler, geçen maňa bir komentariýa ýazan gaty gülkünç Almurat aga. Gülkünç. Men ona jogap berdim, indi berdim biraz aýdyp geçindir şunu. Aýal maşgal. Aha. Bizim ýerde garnymız gül ýaly, aslında asmanymız var diye garnymız yok, eýnimizde de gül ýüpek diye. Yani gül ýüpegimiz var diye. Yani bular üçin bir durmuş sadece garny dokluk bilen eýninde gül ýüpek bolsa şundan ibarat. Ya halky şunun ýaly ýanky aýdyşyňyz ýaly dibilizm ýagdaýa getiripdiler de. Yani dibil, naturalny dibil. Durmuş sadece garın dokluk bilen eýnine giyen bir ştapel bilen mi ibarat? Aýtmaşam. Bu benim neslim näme boljak? Nähili çağalarım nähili durmuşdy. Hazır meniň garnym dok bolup biler. Hazır meniň eýnimde gül ýüpek bolup biler. Ýöne meniň çağalarym nähili boljak? Meniň neslim nähili boljak? Nähili durmuşda ýaşajak? Bu gidişde de oylama, yani düşünce yok. Sadece Aşgabat, bezelen bir uzun bir köçe var Aşgabat'ta. Şunu görýärler, ak mermerli jaýlar bar diýerler. Köçesi var. Ene şu, buların durmuşu şu Aşgabat, ak şeherim Aşgabat, garny dok ve üstündeki gül ipekten ibarat. Oldu. Ene Türkmenistan'ın hazırki ýagdaýy şu. Atıp inandırıcı. Hakikaten şeyle de yeme Uyda kardeşim
siz entek geleceğiniz öňde nesip bolsa ýani 40-50 ýyl ömrüňiz bar. Emma men deň duşlam gidip barýardy. Köpüsi ýok, jaňa diýen ol öldü ýa-ni boldy ýa ölüm ýatygynda ýaty. Şular ömrüni beýmany ýaşap geçirdiler. Näme daýanylar, näme arzu etdiler, näme goýup gidýärlerini iýdinmi? Hiç dat ýok. O elbette adam ölse yerin üstüne galmaz, onu yerin teýine salarlar. Ýöne sen bir siz aýtdyňyz, maşgalaňyza, çağılaňyza, aktyklaňyza näme ýurdy goýup gidýän? Ýok. Ýok. Aýda. Ya goýurluk zat ýok. Indi şumal işläp berýärdi. Men daşyndan oturup şeýle bir gynanýa, o diýýänim kämähal bol, onuň öýde çağırlarda düşünürýän. Indi şular adamlar şuma Türkiýe çykarlar diýen. Bularda hiç gorug ýok. Pente gorugy ýok. Şular häzir tapdan düşünçe işler bir günüm ýykylyp galar diýen. İýdini öýe barsa da o taýda aklaryň işdir. Onuň menen ýene bir aýdan soň jaýlanmaly boljak. Başga olar näde kömek etsinler diýen. Diňe şu topragy gömülmek üçin baraýmasa ýurdun daşyny atlar, näme üçin barsa näýdini. Hiç dat ýok. Doğru. Men şonu görüp otyp. Men iýlen göremem, öz dogan garnaşymdan görüp otyp. Ana şol şeýle şolar. Doğru. Näme kömek etmeli, göresin diýdim. Orluklaryny döredin. Hiç şaşanam, men dogan garnaşym, men arkamdan gürläp ýamaňa daýanyp bir gün günni gören adamlarda garaňyz atsyn diýdim. Göreşi bilmeýär. Yine şu ýaňy aýtdyňyz, meniň deňduşlarym boş ýaşap geçenlerdi. Hago. Yine şu benim köpüne şu yazan komentaryalarımı yazıyorlar da sen yurtta gelsen öldürüyorlar, yurtta gelmeyecek misin? Näme? Ben böyle sesimi çıkarmayın, görmezler olmayın, yaşap yürüyenden, beyman yaşamdan ben içimdekileri aytça, gören zatlarımı aydiyan, ben çağalarımın geleceği için azıcık olsam koşank olsun diyen. Onun sonunda ölüm olsa ben bu ölüme razı. Bilyen, ben bu hayatı, bu жизнь durmuşu ben boş geçirmeyenim bilyen. Şunun için içim rahat benim. Berekelli. Benim gaharım getirecek bolup, ya bir nemetçe benim uzatlara hem korkmayan gaharmam gelmeyen ben uzatlara. Bilyen durmuş ben boş geçirmeyen. Durmuşta birazcık olsam bir ideologiyam var, ideologiyam var, şuna karap gidyen. Dinlemem var, yaşama hevesim var. Çünkü çağlarım geçtiğini düşün yani çağlarım şunu yani benim güzelin gören durmuşu görmesin de şu ideologiyama karşı gideyim ben. Berekelli. Ene adam büyüklü mesela yani görse, düşünse çözgüdenem tapya. İlkinci nowatda özü üçün. Sen yani aýtdyňyz da. Şu içki dünýämiň rahatlygy üçün. İçki dünýämiň şahatlygy üçün. Şunu aýtmagam adama güýç kuwat berýändir. Birde bolmasa biri diňler, birde bolmasa beýleki oýlanar. Ahir sonu şunu biz halk bolup düzedäýmek, bizde başga ýol ýok. 5 awan adam düzetmeli bolsa onu size goýmardyk. Ederdik şonu. Ýöne halkymyzyň uly günäsi şu 33 ýyllap ýüp götürüp beren adam hiç dadynda boş bir topar pehpahy depämede ene. Bağ döwlet goşadyk oturduk dursa. Ennem düşürüp bilem zat. Näde koçumuz bilem zat diýdi adam. Käme jana de galbrada bir näde waýrmaly. Mene durgaren tatdy. Ayrıca wagtym gelir. Bula pikir edýär bir edip bermeli kadip. Ýok adamlar. Ýene bir edip bermeli bolanda da ertesi gün onu tile minnet eder. Bir etdik şunu. Siz ýatyydın utaýdy. Men şonu diýdirmejek bolýan. Esasanam ine rahmetkeş halkymyzy dogry düşünüp, menim sizden çykan atym. Men ýa-da minister bolanak ýa ejem döwlet ýol başçysy. Menim şu horlugy görüp bolan çagy. Ýöne bir halkyň öz eýlik etmeli zatlary bardy. Şu döwlet sizinki, şu baýlygam sizinki, adamda düşünäň. Şu siziň puluňyzy ogurlap iýip otylar. Şoň üçin siz mezur edýärler ýurdu taşlamak. Mezur edýärler ýurdun taşyny şu gaýdy gaýgamdan kesellap ölmäge.
Olya biz bir adama, 10 adama, gel 100 adama kömek edelim. Biz 4 milyona, 3 milyon adama ne edip kömek edelim, elimizde baylık var mı ya devlet var. Baralı yurda. Ene sonunu görürsünüz. Ne edil yani şu halkı. Yönü bir şoňa bir yeteliğine. Yo etmesek onu eşeğe ters menlerinde çıkarayın şu yurttan men şey diýip yani elmeden. Wezip paradan da hiç adam da. Yani bir halka bir gerek bir strukturani, konstitusiýany düzgün tertibi gurup bereli. İýdini özüňiz alyp gidýäňiz ýaşlar, namusyň, öz işini bilýän professional, watansyjy ýigitlerimiz gyýlamy da az däl. Yani olur häzir bir topar bu swoti bolarmyka bolmazmyka. Bir toparam en atasından çekinip ötdi. Barma görünme, goşulma diýen üçin. Onun bar. Korku diýilen zat ýok adamlarda. Ürkü var. Sen korku bilen ürküň tapagy uludur kardeşim. Şol ürkütmez ýerlerde, yani plana beýle bolupdy, birden maňa bolar. Sen nämeden korkýar? Bu berler amanat zany sen öňde zoňda tapşyrmalar iýdimi? Mert bolup ölürüň ýaşym ýa ýere ýazyp dawany ýalap ölürüň ýaşym beýle. O da sana bir münasip adam bolsa käs. Dırnını da degmeýän. Yani haramzadaly depemizde şäherlikde otyr. Bütün halkyň, milletin ene men şoňa namus edýän, namus etmeli bolsa. Ýoksa bizde bärde sapara kimde yetmeýän günümüz ýok. Pensiýalar bar, Hudaýa şükür. Malymyzam, mülkümizam, jaýymyzam hemmesi bärde ene şu halal rahmet bilen gazanyldy. Ýaşaýamaly näme ömür galan bolsa. Yani şol watan duýgusy bagryny ýakyp barýar. Beýlekden ýaşap ýören durmuşyň görýän bol, onuň baran ýurdumda ýüzüme daşapdy. Biziň halkym men sataşyma ýeke türkmene gülüp berer. Hiç döwletde görmedim. Türlü millet badyr bolýan türkmen ýok da. Belki bir haramzada tohumyň kylyp badyr, ýani onu halka görünüp ýaşaýan haramzadalar däl, onu kölegede ýaşaýan. Ýöne şoň üçin men arzu edýän vatandaşlar, yurttaşlar ýeke-ýekeden beýrek el berip, bol berip, watan halat etmen. Başga bizde ýol ýok. Ulusy uly ýerine, kiçidi kiçi ýerine, erkegi erkek ýerine denan ýerine. Yani ýene bir gezek gaýtalap edýän kardeşim ýanyp, onu pikir etmen. Yani şuun kunyň siýasatyny biziň denarlarymyz, biziň erkeklerimizden känetse ýokarda dur. İş etmekde, watan aladasyny maşgalan aladasyny çağıryrmyz, saklap oturan şolar. Ýurduň aladasyny diýenem meni şola bol köpçülikli. Ýok, ýalanyň bolsa ýalyn ştak, ýalyn men şunu edip durnydy, ýüzüňiz görkezinde çykyş edin, menem görüp galyn. Men onu bol bärde kardeşlerime diýip aýtdygymda, ýigitler bar, işläp oturan ýüzüň görkezip, ýüzüni ýapyp, ýöne men bütün tutuş halka ýüzlenip aýdýar. Halk bir uly keramatdyr. Şu halk eme bolsa, şu durnuklu bolsa, on karşısına durup biljek. Güýç ýok, bir siýliň güýji, iýliň güýji, siýliň güýji diýip böyle aýtman retorikman. Gayrat edin, ne bir düşünün. Aýta bir dawa düşünün. Bir bana rus dilinde bir komentarий yazan bir ildeşiniz. Зачем тебе это? Живи свое удовольствие, yazan. Şuna bir cevap. Вот это мое удовольствие. Ana. Hakyky şeýle. Hakyky şeýle. Bir derurun ýanyna baryp, bir buğday nanyň bolmasa buğday söýdüň ýokmudy diýär-de türkmen. Şoň ýanyna bar duýgudaşlyk etseňem, şoň bir ýüzi gülse sen eýýäm ýüregiň ölýär-de. Şuňa peýdam degdi. Ama bular bolsa elinde döwletiň asly puly depesinden masýalarda. Siz pulçuklar ýeresin gitmeli. Milletim şoň gaýyl bolýar. Ine men gaýran galýanda şu. Ne edip şu zatlara gaýyl bolup ýaşamy. Bu biz aňrymyza aslymyza çeret ýasy bir şeýle mert adamlar, mert milletler biziň ata-babalarymyz. Bu kun edilýär. Bilmedim men plastelin ýaly nira eplesen burulup ýaty. Bu ne beýle bolýar. Amrada hazır men yaşım 40'dan geçti de hazırında 3-4 yıldan beri oturup oylanan 40 yaşıma çeli men boş yaşapmam. Hazır indi yaşap başladım. Hazır indi oturup oylanan da şunun için doğulupmam ben. Halkımın, şu milletin halkımın
e, hakkını sormak için mi bilmeyen şu yanında durmak için milletimin şu zatları önderlik etmek için olup ben indi düşünüp başladım bu zatlara. Biri yazan bana yine senin gidere yerin yok, yaşamaya yerin yok diyor yazan. Benim gidere yerim var, yaşayacak öyman var, hem zadıman var. Ben bu zatları nemeden çıkamıyor, halkımın yanında durmak için. Çağlarımın, yan kaydanım yalı çağlarımın, aktıklarımın, çoğuluklarımın, neslimin geleceği için çıktım bu zatlara. Çıkıp Bereket. beni oyladım, beni gidere yerin yok, bunun yağlı, bunun yağlı deyip boş zatlar için kelleniz arada oturmadılar. Aha, ay berekella, ay sağ ol. Sağ ol kardeşim. Aydiyan da ben 40 yaşadım diyen. Birindene denen maşallah yaşına gitme hiç aşın. Ondan ikimizden sana 40 yaş berçegem yoktur diyen. Onun yazarı gerek bolsa aşağına onun yine bir söz vardır. 40 yaşta akıl kasesi doluyor deyip adını Türkmençilikte buradan vardır. Onun için 40'a çelli edenin nämedenen morzon podi alır diye yaman adını. Öne 40'tan soň bir zatlar etsen ol ýam diye podulanak diyen bir şol ýa gurulmady çağık kam golugunda galy. Ama 40 yaş ente nüşmal täze terminle aýsak bir orta yaş. Ýene 40 ýyl pesenden bar adamda. Ýaşamak üçin sagdyn durmuş ýaşajak bolsa bar şol. Diýmek ente öňde bir topar zatlar inni şu zatdan şu ýaşdan soň inni eje bolluňyz, inni mama bolluňyz, garrene bolluňyz, tüweleme ýaşlar odur bolsa inni onun soň çogluk toýarsaňyz bulam toýu bardyr. Nezip bolsa bize mene basam Türkmenistany barsa saçakly gatnaşar biren toýuna. Şeýter durmuş dowam eder gider barar nesile geç. Onun için goý ola aladasın etsin ertesi gün. Olar juga taýýarlansyn. Näme üçin 33 ýyl halky ýakdylar. Näçe milyon adam gözüni açıp armanly gitdi bu dünýeden. Dermansızlykdan, işsizlikden, durmuşyň agyr şertinden özüni otlady, özüni atdy, näme etdi? Türmelerde çüýretdiler. Ýakyp öldürdiler halky. Näçe millet kaldylar Türkiýede topraklara. Türkiýenin topraklarına gömüldü. Näçe bir halk. Onun için zatlar biz hökman günneme çıkarıp oturmalı, aýdyp oturmaly, düşünürip oturmaly. İlçilikdir. Her da kadrymyzy bilmese-de diýenimize kulak asjak adamlar tapylar. Çünki şol düşünür işini geçirmeklikdir. Etady işimiz kardeşim. Adamlara düşünürler, bir gezek, 5 gezek, 10 gezek. Sebäp bular 33 ýyllap şonuň beýnisini çüýreden aňyr karamda adalar gün etdik şuların adam sanyny çykdy diýip goýdular da. Biz o sene görüp otyn 4 ýylla ýok. Türkmenin tek ölüne jany var. Gün-günden öz görküne gelip başlady diýip aýdýar. Indi şonu görüp janlar çykyp barýar. Janyňyz çykdyn siziň tek durum tomoşanyna ýurda barymyzda görersiňiz. Gitjek ýeriňiz o Dubai diýen Dubaiň teýininden täzeden şäher şu deňiziň aşagyny gatlaňyzdan guluňyzdan çekip çykarar çeňek bilen. Gitjek ýeriňiz ýok. Topraklara ansat. Bu 20-nji asyrda bu zatlar gaty mümkin zatlar. Mundan ýanky 4 ýyl ozur, ýani ekrany çykyp başlandy urmy, kemin aýdýar da bilen elektron döwlet gurmaly, o zat elektronika geçirmelidir. Bu näme aýdyp gülen bolýardylar. Inni özleri bilýär şoň zerurdygyny. Bulan ýanky aly samsyklarına çellini elektron ýygnyk geçiren malbatlar. Ýöne ola ýygnyk geçiren şol bir suraty goýýanyň, ola ýygnyk geçirýänem näme belli, üşýänem näme belli, näme diýýänem näme belli. Ýöne şolun näme diýýänini ýa näme diýjegini o iksan diktor gurlawaty. Türkmenistan dolanýar, şol watan satan programmasyny iksan diktor. Şonuň agyndan näme çykdy, şo döwletiň programmasy. Ölecek mi sen, gülecek mi sen? Ne değerli hanıka? Hamurada şu yani elektron devlet dediğinizde şu elektron devlette neme çıkanlar bize gerek değil elektron devlet, Türkmenistan'a gerek değil de bize kese yolumuza kese çıkanlar özleri şu Türkiye'de mesela Türkiye'de e-devlette bir neme var sistemi var e-devlete giriyorlar. Özleri şunu kullanıyorlar. Berde.
yurt dışında bolsam yine Amerika'da bolsun başka yerdeki ildeşlerimiz şu zatlar elektron gerek derlep näçe gezek yolumuza bövet oldular. Bolcak boldular. Yani özler şu elektron devleti telefonlarında men de bar mesela. Arkayın isteyen zadım girip bilen, gerek zadım görüp bilen. O da öder düşünün adamlar şu pasport täzelecegem bolsa, viza aljagam bolsa gidip o kapydan o wata durup uzaklygyny köselmek gerek. Knopkan basýan bol 5 minutdan saňa jogabyň gelýär ya pasportyň gelýär. Bir eşeret dälmi? Ene şu elektron döwlet. Ay vay ne petsaňam gelipdi. Nira sarp etdiň. Hemme çıkarıp görkezip otyr. Ene elektron döwlet. Borcum bolsa, bergin bolsa, algyň bolsa hemmesi berip dur. Men aýtdym, o gün bir gepleşigimde temine bilenmedin ha. Munda näçe ýyl oldu? 3 ýyl oldu. Ýa aýalym öz firmasyna artykmy salgyt tölen eken. 3 ýyldan soň şonu 3 ýyldan soň barlaýardy. 3 ýylyň ymykly yapmadan oldu. Ýa salgyt edarasy barlaýar. Dogry tölen, dogry tutulupmy? Ya artykmy alınıpmy, ya kem alınıpmy? Yani şu taydan çıkarıp duran $600 uğrattılar. 3 yıldan. Yani sen halal hakkını ilan aksı devletlerde men şonu necek böyle. Bizde olsa şu yurdun taşını kısıp çıkardılar adamlar. Eşek geldi, işledi yani kulgurunluk derecesinde. Bularım olsa yurda pulun uğra diye çağırın saklamak için o ağır karamda adam şu ağzından kakı valıyor. Ben sona yanıyan. Ama şu sisteme Ay artık pulunuz var mı olsa? Ey vatandaşlar, yurttaşlar. Hani hadine koyun sonra. Ertesi gün öt pulunuz. Şu ertesi gün öt pulunuz son 10 etsin, 100 etsin, ne çette kaldırıp verilecek olsa hadine beriyet eder sonra. Niye gitsin? Yok, siz onu medefiniz gelin attı. Siz onu etmesek olsan biz ne edip onu şu yani hazinany işletmeli, biz ne edip devleti varmalı, ne edip yola koymalı işleri. Pikir edin ya, şu bizden 8-9 tane sayt var, haber kanalımız var, yenim var, mi-2 var, başka kömek gelmediyenlerimiz var. Şunun hemmesi pula. Sonra ne? Şu adamlar, kurucu meclisinkiler, ya Milli Halaset Komitesi'nin ağzalar, ya daşından ene sonkuda 2 yurttaşlarımız, iyileşlerimiz katnaşıp başladı. Sağ olun. Tanrı alkasın diyen koşandığınız için yurda varamızdan hemmenizin adını çıkarıp koyuyor şutaydı. Halka, devlete, millete zerur bolan vakti şu adamlar adın tutmanını uğrattılar. Şu $5 uğradanım varsa şuun kun ertesi gün biz varamızdan son $5,000 uğratacak adamdanım şunun eden yemesi kadarlı var. Eden kömeği şuun kun. Sebep görüşüm öz vakti vardı. Kalmıra da az şunu demedim, yatlap geçin de benim. Çağalarımın, doğalarımın adını hem açtım. Hazina. Ulan havari. Aslında gerek yok. Sadece nomer var. Nomerini bilenler. Ha bolya oğlum sol yani bizim kim son yarlı da hatta o öydeki medyada yoksa milletin Türkmenler böyle benim diye arada duracak gali düşünüyor şu Türkmençan bile yemedi iç canavar düşünüyordu geplep bilen hatta bilem şu Türkmençan doğru biliyordu geplep bilen yok gepliğe arasında oluyor biraz şeylere onun benim diye arada duracak gali onun ne mi eçileyen diye $200 verecek deyip. Şumal $100 uğrattı ya kadıyla. Yenim inni kaylığından mı üllüğünden bileme yenim uğrattı. Şol gayrı milletin adamsı Türkmene gezek geleni durumsuz. Biz yaşamar o zatları görmez tapavdu yok. Yani oğlum şu toprağı öz vatanını kasap ediyor. Şu toprakta öz çağılarını doğurdu olurdu. Şeyin mi? Ne şeyle. Son şey biz inni Türkmen bol, vatandaş bol, gırada duracak bolsa o nahil bol ya. Onun ertesi gün vardı men şonala dedi yani. Barış bol yurdu.
öýtdik täze Türkmenistan gurup başlady. Bulara menne şo taýdan şuň kun garadan seredip gülüp oturarlar ya yorgan aşany bukunup oturarlar. Bularam sümsünüp geler şota. Onun men özüme sorak berýän. Ne yüzüne geljek şolar? Ýa. Ne edip şu adamın yüzüne seredip bilecek. Ene sen şu taýda ýoğuňyz bar edip giýjaňyz gönlüňiz edip şu watan üçin alyp etdiňiz, zat etdiňiz. Bilen şu taýda ýatdyk o 5 aý üçin. Indi bir gelenler sow diýjek. Bizlere Bilemez. Men bilemez. Şol adamlar bilen salamlaşmagy çel. Men dogrudan aýdy. Bir hili içki duýgum şolar ýa. Dogan anlaşlamada şonu aýtdym. Men bardyp kapymdan gelmän eger şuň kun halkyň aladasy bilen ýaşamayan bolsam. Bu tordy. Ýöne agaly ba ölüp gitdenmesi boli olur. Ýöne hökümetiň öňüne ýykylan adam ýok hiç birisi. Işsiz galdy, pensiz galdy, dermansyz galdy, ölüp gitdiler bolýa. Sag bolsunlar. Ýöne olardan ganyň inilenme, ýegelenme bizim kiçik adam däl bu. Ben ýakyn maşgalam ýyglandy da bir 150 adama barýandyr pedenden. Ine şolary ýene bir ştaýdan aýdýar. Eger şu kun halka gollaw bermeseňiz, kömek etmeseňiz, öz hakyň üçin görüşmeseňiz, men golaýma da gelmem, badyp adymym tutmam. Gerekkä. Ine şeýle şol. Şoň üçin her kişi ýene bir söz bar türkmen, özbek özüne bek diýär. Her birimiz özümizden başlamaly. Gorbaçowyň bir sözi bar. Начать себя diýär, özünden başlamaly. Şo ýemany gulçulugy damja edip kalbyňdan çykarmaly. Bu davlet raба по капле из своей души. Ya из себя. Ene. men Adam bolýar. Indi sen aýtdyň da men 40 ýaşamda bilindi. Diýmek sen gulçulugy damjadan çykaryp sen azat erkin adam. Şu çörekli oturup suwsuz oturup ölsegem şol men azat erkinne men baý gowdurmuş diýip özüňe hazap ederdim şol durmuşy. Sen minnetli çörek ýaňakda. Şeňmi? İn dünýede agyrda diýir gezip beren adamy minnetli çörek ýemekdir. Ene şolan edip oturan haramda adalar. Halka hödür edýän minnetli çörek. Şol nähil aýdy gulagyňyz bilen eşdýänem bolsaň, nädip kabul edýänem bolsaň, ene kabul edin ýurtdaşlar. Şo minnetli çörek ýep oturýarsyň. Ene. Şona ödejek bolup, onuň maýmun bolup, öňünde tan soýnaýaňyz, arwah bolup halkyň aňyny daýylýaňyz, kelläňizde telloran bolup, onu mütte wagtsiz mentäp ýurda barady. ekran çıkıp gürleyenlere vatan dönüyor diyeler. Vatan dönüyor bolan bolsam bir vatanım için bir goşantım bolmazdı. Ben yan vatanım için damca bolsayam bir goşantım var. Vatanımı gowu görenim için, vatanımı süýenim için, vatanımın aladasyny geljeğini, aladasyny edenim için ben yan goşantım var. Şonun için beni ýaly gürleýene vatan dönüyor dep demek yani ýalňyş dep düşünüyorum. Yo, o diýenden ýalňyş pikir. Dönüp bolan bolsa nämeden dönüp durpmy? Watandan dönüp durpmy? Halkdan ýüze urup durpmy? Ya aglap oturan deňinden eşdikmi? Ha? Nämeden? Bir näme bar? Üstünden depdikmi? Näme etdik şu watan dönüp, watan sözüne düşünýän adam üçin şolary sorak berýän. Watan ýany ya gurbany bilen oň dogmasy my? Eger şol ikisinde watan bolýan bolsa sıçdym şolaň ojagyna ikisiniň ana. Ine şolu watan bolýan bolsa maňa olar ýa watan gerekdir. Men watanım Türkmenistan, ata babamyň, men özümiň göbek ganym dökülen toprak. Şo halkym. Bollugy tordy. Kanunda o taýda bolup bolmady baýpa. Bilen edýän gurrun watanyň nirden tapýady. Am bir düşünürip berin şu konsepsiýa. Menim bir eşdik galy. Vatan Watan dönüp diýen kategoriýa girýär. 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji, 5-nji punktdan ibarat jenaýet diýip aýdym. Konstitusiýa haýsy punktun bolupdyr. Bizne oturyn kardeşim bilen. Aýdym. Nämen bolupdyr siz oňa şey diýerýär. Ya denem gör o taýdan o haýwat atan bolýan. Erti ýurda barsak siz onuň pişik bolup hamanhana gaçyp gidersiňiz bilýärmi şu zatlar? Çıksın, Lüboy çıksın karşıma Almurat'a. Hemmesine hazır cevabımız var. O da. Bey bu kardeşim ikimiz
Kan gurrun edaydı öýdi ýa-ni ýarym sagat diýdiňler, 1 sagata geçdi. Men şuly çykyş edemek ýap. Bokurdagym alyp durandan so kemine bilen geçen hepdeden märenni bugün ýap 7-8 gün. Ay geçti bu. Ne şu nepotizm sözünden ne şöylere geldik. Ana. Ahir sonu şu yerden çıktı. Ne şu nepotizmin getiren zatları ne sonunda cibilizme getirdi. Ha, Sözüne gelip çıktık. yo şolar ýöre çetdirdi. 33 ýyllap halk ilymsiz bilimsiz goýmak diýmek şolar debil derejesine ýetirmek. Halkyna rehminiýen bir haramzada bolsa şolar bu halky bir aç goýsun bolýar, ýöne ilymsiz goýmak däl. Ilymly adam iýet çöregini tapar. Ýöne ilymsiz adam hani etjek işin bilen hani şolar ilymsiz bilimsiz kördürkin hani döwleti dolandyryp oturýan heýwanlar. Näme etdiler? Näme edip oturýarlar? Hani meşhustan geldi. Ýeki türkmen ýok öňünde. Ene ýurda ýese meşhustan. Urban bolan da, oň dogmasam da. Alın görün ene vatandaşlar. Ýüzüňiz aýdýan şo. Yine vatan dönük. Yine vatan dönük kim? O. Bolýanmy? Ýa başga soramyz bar bolsa aýdyn kardeşim menim siz bilen uzakdan märi ekrana çıkamak, o bağışlarsınız, işken, sizin hem işiniz yeterlik, işinize üstünlük tüveleme, berekella, size de yanınıza çıkış ediyen böyle yiğitlere de, gayzellere de ören minnettar. Katul işe duvatıyorsunuz. Yine rehnedinem görürsünüz, bir zahmetin nasip bolsa basım vaatda. Soraklarını da ilgilerinize koyalım. Şu nepotizm hakkında, şu düşünceler hakkında yine. Ne dediniz? Karındaş paralı. Karındaş parası hakkında düşünceleri bolsa, sorakları bolsa komentaryalar yazsınlar. Bala. Yazın yurttaşlar, utanman, çekinmen. Oturun, oylanyň, pikirleniň, her sapar aýdýan, özüňize gerek netijeni çıkarın. Deňeşdirip görün. Biz näme diýär, olar näme diýär. Dünýä nire var ya, bizim yurdumuz nire, ortasyra ýa-ni feodalizmi getirip dykdylar. Kim etdi onu, näme şun etdi, gelejegimiz nähil boljak. Oturun oýlanyň, pikirleniň, netijeniňizi ýazyň, ýa hiç bolmany oturun özüňiz öz araňyzda pikir alşyň orluklar bar. Şonu aýdýan, taýwar diňläňçi. Şu hazırkarın Halmurata, şu kara otursan nepotizm sözü de sen Türkmenistan'da şu en kiçik devlet edaralarından näme gitti de sadece mesela sadece alalı, Banistan alalı, oku institut var, oku mektepleri var. Hemme yerde şu nepotizm var. Hemme yerde Türkmenistan'ın hemme iş edaralarında var. Sadece de bir zavet düşüp olsa özünün yan karındaş doğalarını alıyorlar. Yani dosyalarını alıyorlar. Başka nämeler bolsa hemme yerde bar aslında nepotizm. Şunun için sizin hem bir ildeşleriniz, sizin hem bir düşünceleriniz var bolsa şu hakkında bir soraklarınız bolsa komentarya yazın, cevap verelim. Böyle Halmurata, köp sağ olun gelen gatı kızıklı güründeşlik boldu. Güründeşlikler. Sen umyda kardeşim sağlıkta görüşelim. Böyle sağ olun. Sağ olun size.